Hoşlaşyk sözüni aýtman gaýtdym. Söz näme gerekmiş aýrylmak üçin. Aslynda söz ulanylýa biýalaç, düşünşip bolmasa aýdylmak üçin. Bar hakykat aýna ýaly gözlerden düşüp durka yüreklere serpilip, agramy diller däl gawaklar çekýär. Düşer bar dert, myjyk bolan kirpige. Hoşlaşyk sözüni aýtman gaýtdym. Bolardy bolmanyna diýemde hoş gal. Ýöne biz barda gözden başlapdyk bu ışga dilleri koşman. Söz artykmaç, bu çakdymmak teselli. Ömürlük geçmişde galanyň üçin. Hoşlaşyk sözüni aýtman gaýtdym, sözsüzem barda aňanyň üçin. Ýyllar geçer, galyňar geçmiş ýumagy. Gurrun ýüşer bir-birege aýdara. Akbali işi ýolly izde tataşdak. Bilýän, bir söz diýmän ağlap gaýdars. Owadan söz bilen hoşlaşylmaýa, gülkünç bagyt dilemek galdyryp gamda. Men saňa bir sözem aýtman gaýtdym. Emma sen barda düşündiň şonu.